Hemme kişinin diyen yer başına geleni sayarak. Profiline adı ve suratı bolmadan size yazyanlar. Biz ayıp bolmasın deyip cevap berýär elbette. Sonra kimsenin deyip sorayan amarin, garnaşın deyip cevap berýär. Taýdan men ýaşaýan ýerimin ýarsa atamyň çagasy, ýarsa babamyň çagasy. Sen şolaň haýsy? Profilde suratyň ýok diýen amarin, yüzümü görmesen tanajagam dälmi diýär. Bolýa, suratyny islänim üçin men günäkär diýeli. Ýöne sen adyňam ýazana. Sonra adyny aýtýar, Gonç. Men tanayan Gonçlanmasa Çaşy Gonç, Orf Gonç, Usta Gonç, Pişik Gonç, Zıvaş Gonç. Bolýa, Çaşyny aýyrdym, 400-den haýsy sen. Haýsy Gonç diýen amarin menden öýkelýär. Senem şu taý gidip üýtgediň diýär. Näme üýtgedi? Guýrugum çykdymy? Boýum uzadymy? Familiýam üýtgedimi? Ýa-da başgasy men daşawyzy dostum diýär. Daşawuzlar men garnaşym ýa-da göndürgen çöpe täze bazar men garnaşym. Ýa-da Balkanly, lewaply, ahally dostum diýär. Hemme tanışlymyň adyny aýtýançam sen magtyň men takatym ýetmez. Köp saatlarym zok, adyňyz, familiýaňyz we ýekeje profil